goggles. Salam. Salam qadrli izləyicilər. Bizim şu anki söhbət təşkilimizə xoş gəldiniz. Bizim bugünkü söhbət təşkilimizin spikeri Maral Ovezova. Maral Ovezova Amerikanın Birləşmiş Ştatlarının Houston şəhərində işləyir. Salam Maral. Salam. Qowmusunuz? Özünüz barədə birazcık aytıb verərsiniz və bugünkü söhbət təşkilimizin nəmi barədədir? Share edib bilsəniz. Boruk men. Sağ olun näzik. Salam hemmelere salam. Men söhbetdeşliğime gireniňiz için köp sağ olun. Şunki söhbetdeşliğim şahsy brending gurmak we iş söhbetdeşliğine taýýarlyk görmek barada gurrun etjekdim. Özüm barada gysgaça aýtsam, men Türkmenistanyň Balkanawat şäherinde 19-njy mektebinde okap. Soň Flex programmadan San Antonio'da exchange programma gatnaşdym. Ondan şu programmadan soň Türkmenistana izime gelip Türkmenistanyň Milli Sport we Syýahatçylyk institutyny okudum. Ondan soňra men işime başladym we Schlumberger diýen kompaniýada Balkanawatda, soň Dubaýda, soň Libyada, soň ýene-de başga şäherimizde işgärler bölüminiň içinde her hili işlerde işledim. Training ýöretdim, payroll supervisor boldum, HR manager boldum. Şu wagtky mahalla compensation manager diýen işte işleýän we Houston, Amerikan Birleşen Ştatlaryna Houston diýen şäherinde işleýän. Inni şunki berjek prezentasiýam 3 bölümden ibaret. Birinciden öz şahsy brending gurmak barada, iş mümkinçilikleri ödlemek barada we iş söhbetdeşligine nähil taýýarlanmaly diýen kömek eder ýaly käbir maslahatlar beresim gelýär. Inni brand identity diýilen ingliz diline söz bar. Türkmençe şahsy brand diýsen bolýar. Inni siz özüňizi gowy tanamaly, özüňiziň bilim derejeňizi, iş tejribeňizi, şahsy häsiýetleriňizi, gowy taraplaryňyzy, kemçilikleriňizi gowy tanamaly. Umuman özüňiziň şahsy portfolioňyza ýa-da şahsy brendiňize nämeler girýändigini dolu düşünmeli. Şahsy brend bu siziň markaňyz. Edil ulaglarda bolşýaly adamlaryň içinde hem brand marka diýen düşünje ýerlikli gelýär. Mysal üçin Toyota markasy dünýäde öz hili we çydamlygy bilen tapawutlanýar. Bu işewir maşin. Mercedes bolsa owadan we klassik dizaýny bilen tapawutlanýar. Bu elit ulaglaryň biri. Adamlaryň arasynda hem şahsy häsiýetlere görä öz boluşly brendler bar. Mysal üçin ýokary bilimli finans ugrunda okan adamlary öz kwalifikasiýasy görä saýlanda 20 tan finansistlaryň arasynda edaralar özüne has laýyk gelýän kandidatlary ýa dalaşgärler saýlaýarlar. Ne dalaşgär diýmek, kandidat diýmek. İşe kabul etmek üçin edaralar öz wezipesini ýerine ýetirmek üçin gerek bolan taraplary dolu beýan edýärler. Sina we gepleşik arkaly has ukyply we has laýyk gelýän dalaşgärleri saýlaýarlar. Inni siz şu wagt iş gözleýän bolsaňyz ýa işiňizi ütgetjek bolýan bolsaňyz, meni başga adamlardan ya başka kandidatlardan tapawutlandyrjak zat näme diýip pikirlenmeli. Siz edara nähili peýda getirip bilersiňiz. Siziň işe ýerine ýetirmek ukybyňyz, okuw bilimiňiz ýa iş tejribeňiz sizi başga dalaşgärlere görä has ukyply edýärmi? Bolmaýan bolsa nämeler ýetenek? Mysal üçin meniň öz ýagdaýymda men magistr bilim derejesini almadyk. Ýöne meniň 15 ýyl iş tejribem bar. Magistr okuwyny okumak maňa wajypmy?
Elbette magister derejesini alsam, menin şahsy brandymin güýçlügi has artar. Güýçli we awraýly şahsy brandy gurmak aňsatdat däl we bu bir günüň işi, o bir günüň içinde ediläjek zat däl. Öz maksadyňyza ýetmek üçin öňde görüjiligiňiz, tertipli we sabyrly bolmagyňyz zerur. Inni şahsy brandyňyzy nähili gurmaly? Öz şahsiýetiňizi dogry görkezýän şahsy brandyňyz gurmak üçin ilki bilen özüňiziň kimdigini düşünmeli, özüňizi gowy tanamaly, öz güýçli taraplaryňyza we gowşak taraplaryňyza doly göz ýetirmeli. Özüňizi soraň, işiň haýsy ugurlaryna men öňde barýan, haýsy zatlary men gowy ýerine ýetirýän we haýsy zatlarda men kynçylyk çekýän. Meni nämeler iterýär, näme motivasiýam nämeden ýokarlanýar? Meniň haýsy häsiýetlerimi adamlar öwýär? Haýsy işleri ýerine ýetirmek üçin men başgalardan kömek soraýan? Haýsy işleri höwes bilen başlaýan we haýsy işlerden bollugyça gaça durjak bolýan? Haýsy işleri näçe etsem-de ýadawlyk duýman, sagat sanawyny ýitirip uzak wagtlap işläp bilýän. Bu soraglara jogap bermäge kynçylyk çekýän bolsaňyz, dost ýarlaňyzdan, maşgalaňyzdan, işdeşleriňizden ýa kursdaşlaryňyzdan kömek soraň. Sizi häsiýetlendirmegiňizi haýyş ediň. Haçan siz özüňize doly analiz edip, gowy düşüneňizden soň şahsy brandy gurup bilersiňiz. Şahsy brandyňiz edil sewda markasy ýaly karýeraňyzyň ösmegi bilen ütgemegi mümkin. Menden maslahat belli bir ugry saýlap we şol ugurda ösmäge ýardam etjek işlere umtyljak boluň. Şahsy brandyňyz häzirki wagtda kimdigiňizi görkezýär we geljekde kim bolup biljegiňizi görkezýär. Özüňiz tanaňyzdan soň öz ukyply taraplaryňyza doly düşünüp, kim ýetýän häsiýetleriňiziň üstünde işläň. 5 ýa-da 10 ýyldan soň nirede bolmagy isleýäňiz, şolar ýaldatlar barada pikirleniň. Şol maksadyňyza ýetmek üçin etmeli adımlar kesitläp başlaň. Men näme etmeli? Haýsy zatlary öwrenip başlamaly pikirleniň. Öz şahsy brandyňyzyň haýsy auditoriýa tanatjak bolýaňyz. Indi misal ýetirsem, egerde siz daşary ýurt kampaniýasynda işlejek bolsaňyz, Fransuz kampaniýasynda misal üçin işlejek bolsaňyz, fransuz dilini gürläp bilseňiz size köp kömek eder. Yerli hususy edarasyna işe girmek isleýän bolsaňyz, şol edara barada alyp barýan işleri barada umum maglumat toplap, öz stiliňizi şoňa görä sazlaň. Daşary ýurtda işlemek üçin işe tapşyrýan bolsaňyz, LinkedIn profiliňiz hökmän bolaýmaly. Sebäbi 87% rekruterler LinkedIn-i ulanýar. Köplenç LinkedIn arkaly işe tapşyryp iş gözläp bilersiňiz. Ýöne iş teklipnamalardan başga öz döreden datlaryňyzy internet arkaly hem görkezip bolýar. Misal üçin siz grafik dizayner bolýan bolsaňyz, website ýa portfolio arkaly öz işiňiziň hilini görkezip bilersiňiz. Ýa köýnek ýa-ka fasonlary Instagram arkaly hilini görkezip, şo saýlan ugruňyza görä öz işiňizi hem website-dan ýa Instagramdan da görkezip bolýar. Saýlan ugruňyza iş budagy tapşyrýan edaraň hususy görnüşine görä şahsy brandyňyzy şoňa laýyk getirjek boluň. İnglisçe aýlyşy ýaly tailor your message to your audience or craft your story to your audience. Öz karýeraňyz haýsy ugry gidirjegiňizi düşüneňizden soň, şol ugurda öňde barjy hünärmen adamlar barada öwreniň. Olary sosial ulamlaryna LinkedIn bolsun, ýa Instagram, ýa Twitter'da ýazarlaň. Üstünlüge ýetip bilen adamlar gözläň. Şol derejä nähili ýetenlikleri barada öwreniň.
ýokary hilli, ýokary derejede bolan hünärmenleri tanamasaňyz, olaryň deňine ýetip nädip ýetip bilersiňiz. Egerde siz işe girjek bolýan bolsaňyz, şol pudakda işleýän ökde hünärmenler barada öwrenin. Mysal üçin internet ulgamyna işe girmäni ymtylýanlar Türkmenistanly IT ugrunda öňe çykan ökde hünärmenleri tanaýmaly. Türkmen dilini Google Translate programasyna gurmana gatnaşan adamlar kimler? Ya App in the Air diýen app döreden Bayram Annakow şolar ýaly hünärmenler barada biraz öwrenmeli. Olar şol derejä we maksadyna nähili ýetdiler. Ne getiren misalym Türkmenistana degişli. Ýöne ondan başga dünýäniň belli IT hünärmenleri kimler? Olar nämeler döretdiler? Nähili üstünliklere ýetdiler? İşlejek bolýan ulgamyňyz barada köp taraplayyn öwrenmeli. Bu ulgamda işleýän adamlar bilen gürleşiň. Olara her türlü soraglary berip, işlejek ugruňyz barada jikmejik öwrenin. Saýlan ulgamyňyzda professional guramalar hem bolmagy mümkin. Şol guramalara girjek bolup, işçiň gatnaşjak bolun we mysal üçin Neftgaz ulgamyna işleýänler SPE Society of Petroleum Engineers, Neftgaz inženýerlaryň guramasy bar. Şol gurama girip, alyp barýan çärelere şol guramaň alyp barýan çärelerine gatnaşsaňyz, bu pudakda bolup geçýän täze gyzykly zatlar barada öwrenip bilersiňiz. Şol pudakda işleýän tanışlaryňyzy artdyryň. Haçanna olarda iş wezipesi açylanna, olar sizi ýadyna salyp, iş hödürlemekleri mümkin. Inni ýene bir tarappa elevator pitch diýilen ingliz diline düşünje bar. Şi özüňiz barada düşünýäňiz 30 ya 60 sekundyň içinde özüňiz barada dolu beýan etip biljek gysgaça gürrüňdeşlik taýýarlyk bilersiňizmi? Şoňa lift gürrüňdeşligi diýilýär. Ya elevator pitch diýilýär. Edil liftde uly başlyk bolan ýokarky etaşdan aşağı düşýän mahalyňyzda özüňize reklama etip biläjek çykyş diýen düşünje diýseň bolýar. Bu gysgaça we siziň ütgeşik taraplaryňyzy takyk beýan edýän mazmun bolmaly. Adamlar bilen gatnaşmaly. Öz tanayan adamlaryňyzyň üstü bilen tanışlaryňyzy artdyrmaly. Özüňiz pikirleriňiz, egerde siz özüňizden pikirleniň. Egerde siz edaraň başlygy bolan bolsaňyz, öz edaraňyz üçin işgär gözleseňiz, ilki kandidatlaryň arasynda bir näwelli, onu hiç kim tananok, ikinci kandidat bolsa bir işgäriňiziň öňkü kursdaşy we şol işgäriňiz ol barada gowdatlar aýdýar. Bu iki kandidatyň ukyplary deň gelýän bolsa, siz haýsyn saýlarsyňyz? Dünýä statistikasyna görä 85% işler tanış network arkaly tanalýar. Rekomendasiýa hatlary ya türkmen diline hödürnama hatlary juda wajypdyr. Öz işlän ýeriňizden, başlygyňyzdan ýa-da okan ýeriňizden, dekanyňyzdan, muallimiňizden hödürnama rekomendasiýa hatyny aljak bolun. İnternetde bilşiňiz ýaly review adamlar galyrýar. Mysal üçin restoranlar ýa oteller barada müşteriler hyzmat tiline baha berýärler, online baha berýärler. Başga adamlaryň size berýän bahasy siziň brandiňiziň awraýyny galdyrýar we sizi başgalardan tapawutlandyrýar. Bilşiňize görä LinkedIn'de hem review endorsement diýilen dat bar. Endorsement belli bir hünäriňizi ýa ukybyňyzy endorse etip bolýar. Sizi endorse kim etip biler? Öňkü başlygyňyz ýa universitetiňiziň professory endorse etip biler. Olar bilen gürleşseňiz, goşmaça salgy rekomendasiýa gerek bolan ýagdaýyna ýüz tutup bolar ýaly öňünden gürleşiň.
Online we sosial media ulgamlarda profil döredip özüňiz hünärmen şekiliňizi dolu beýan etmeli. LinkedIn'e goýýan suratyňyz professional düşürilen surat sizi has gowy häsiýetlendirmeli. Ne deňiz ýakasyna, yüzmek kostyumuna düşürilen surat sizi professional tarapdan görkezmez. Ýa-da denan başgalary ýüzlerine köp kraska çalynan suratlar goýsalar, ol hem ýerlikli gelenok. Goýan suratyňyz sady, professional, egin eşikli bolmaly. Hökmen suratda galstuk kostyum giymek gerekkel, goýan suratyňyz öz brandiňize laýyk gelip sadlaşmaly. Ne sizin özüňizçe şahsy brandiňiz kämilleşdirýärçe siz gaýtadan öz brandiňizi döretmeli bolarsyňyz. Siz bilimiňizi, tejribeňizi artdyrýaňyz. Şoňa görä hem şahsy brandiňi täzelemeli. Dürli adamlar bilen tanışyp, täze ara gatnaşyk mümkinçilikler tapyp, karýeraňyzda ösýän wagtyňyz, şoňa görä şahsy brandiňizi täzeläp sadlaň. Professional durmuşyňyzy görkezýän, ütköşük tapawutlanýan, sizi bähwitli görkezýän brendi döretmek, şo brendi döretmekden çekinmeň. Siz özüňize reklama etmeseňiz size hiç kim reklama etmez. Inni iş mümkinçilikleri nähili gözlemek diýen temada biradaçyk gürrüňdeşlik geçireyli. Her bir açylan wezipe işe arda tapşyrýan adam köp. Siz şol tapşyrýan adamlaryň arasyna tapawutlanmaly we sizi söhbetdeşlige çagyrar ýal etmeli. Ilki bilen isleýän käriňizi saýlanyňyzdan soň esasan hem ýokary bilimi ýaňrak toran ýaş hünärmenler ýa iş ugruny ütgeçek bolýan adamlar üçin wajyp zat. Rekomendasiýa hatlar toplaň, özüňize maksat tutun. Goýan maksadyňyza ýetmek üçin gerek bolan ädimlerini kesgitläň. Şol maksada ýetmek üçin haýsy professional häsiýetler gerek? Olar size bamy? Kim gelýän häsiýetleriňiz, şo kim gelýän häsiýetleriňiziň üstünden işlemeli. İş mümkinçilikleri has netijeli gözlemek üçin bir ugurda we tertipli işlemeli. Günne näçe sagat ýa-da hepde haýsy günleriniň dowamyny iş gözlemek uguruny geçirerini pikirleniň. Sizin rezumeňiz ýa CV'ňiz täzelenen bolmaly. Eger-de sizde rezume bolmadyk ýagdaýynda onu döretmek üçin online nuskalaryny tapyp bilersiňiz. Üç adamdan rekomendasiýa hatlaryny taýin edip goýun. İş verici soran mahalyna üpçün etmäge taýýar bolar ýaly şo rekomendasiýa hatlary taýýar bolsun. Online profiliňizi täzelendirin. Sen misal üçin online öňge rezumeňizi eden bolsaňyz, şo täze rezumeni ýazyň. Arda tapşyran işiňiz we geçen söhbetdeşlikleriňiziň bellisini alyp, käbir adamlar ýörite iş gözlemek üçin aýratyn email account hem açýarlar. Dosýarlaryňyzdan, maşgalalaryňyzdan, işdeşleriňizden ýa başga bir hünärmenlerden siziň rezumeňizi ýa CV'ňizi okamany haýyş edin. Başga adam okan ýagdaýynda ýalňyşlyk tapylan bolsa, düzeltmäge mümkinçilik berýär. Ya umum maslahat bermäge de mümkinçilik berýär. Mysal üçin şu rezumeňiň şu bölümini ütgödüň ýa şeýlerak ýadyň diýip size maslahat bermekleri mümkin. Käbir adamlar bolsa ýörite professional rezume ýazýan edaralara da hem ýüz tutýarlar. İş wezipeleri online gözleseňiz, online hem gözlemek bolýar. Ýöne ondan daşary ýurt kompaniýalaryň resmi sahypalaryna hem Job Alert, Search Engine, LinkedIn, Career Fair, professional guramalaryň postlaryna hem tapyp bolýar. Günnelik ýa-da hepdelik
iş duyduruşlarına e-mail arkaly ýazylşmak bolýar. Metbuat gazetlarda hem iş bildirişleri tapmak mümkin. Daşary ýurtda esasan internet arkaly iş gözlenilýär. Resumeňizi yüz tutan her bir işiňizi laýyklaşdyryň. Arzaňyzy tapşyraňyzdan öň siz gyzyklanýan wezipanyň bildirişini doly şu talaplaryny doly ünsli okaň. Onna bellenilen talaplary doly gözden geçirip egerde ony okaňyzdan soň ine mena bar okyplam laýyk gelýär diýip şondan soň işe tapşyryp bermeli. Şol wezipe degişli okybyňyz, tejribeňiz, ölçen bolýan üstünlükleri siz özüňiz şolar barada görkezmeli. Köplenç resumede oku we iş tejribe bölümini ütgetmän saklasaňyz bolýar. Ýöne goşmaçy maglumaty, siziň häsiýetleri, iş wezipesine laýyk gelýän datlary goşmaçy goşsaňyz bolýar. Gyzyklandyran wezipeleri tapaňyzdan soň işe arza tapşyran edara barada öwreniň. Bu edaraň işi, medeniýeti, ýerine ýetirýän hyzmatlary, işleýän adamlary, näçe adam sany we şuňa meňdeş maglumatlary toplaň. Bu maglumatlar söhbetdeşlik etapyna geçeniňizde hem size köp kömek eder. Käme halan wezipeňiziň talaplaryna doly laýyk gelmeseňizde arzaňyzy onna da tapşyryň diýip men pikirim şeýle. Kä wagt iş berjileri kä wezipelere çalt öwrenýän höwesli hünärmenleri işe alaslary gelýär we özleri treninglardan olary geçirip okadýar. So Englishçe, apply even if you're not 100% match. Use that opportunity to apply for those jobs, even if you're not 100% match. Indi siziň maksatlaryňyz, kampaniýanyň maksatlaryna ne derecede laýyk gelýändigini görkeziň. İşe tapşyran edarada tanayan adamlaryňyz bolsa, olar bilen gürleşiň we edara barada öwrenjek boluň. Adamlar bilen aragatnaşyk saklamak we online we şahsy görnüşde professional aragatnaşyklar ösürmek zerur zat. Sebäbi adamlar bilen mysal üçin seminarda ýa-da çärelerde ýa-da duşuşyklarda söhbetdeşikler başlasaňyz, käbir iş mümkinçilikleri barada öwrenip bilersiňiz. Ýa-da şol belli bir pudakda işleýändiňiz barada olara aýdyň. Belki bir ýerde iş mümkinçiligi barada olar bilseler, size soň hem habar ýetirip bilerler. Statistika göre 85% işler tanış ýa network arkaly tapylýar. Doýst indi şu wagt internet arkaly birinden eşitdim, bir aýtyp berdi ýa-da bir tanışym şeýle ýerde iş bar diýip habar berilende 85% işler indi network arkaly tapylýar. Söhbetdeşlige taýarlanaňyzda umumy beriläýjek soraglary toplajak boluň. Şol soraglara hem jogabyny taýarlaň. Beriläýjek soraglara söhbetdeşlige çağırylmazdan ozal jogabyny bermäge taýarlyk görüň. Tanışyňyz bilen tejribe söhbetdeşligi geçiriň. Söhbetdeşlikde şoňa näçe gowy taýarlansaňyz, şonça hem has ynamly we şo söhbetdeşligiň dowamyna rahat bolarsyňyz. İş söhbetdeşliginden soň işe alýan menedjera minnetdarlyk hatyny iýerip bilersiňiz. Bir hepdeden soň olardan eşitmedik bolsaňyz, jaň ediň ýa-da e-mail iýeriň. Jogaby garaşýan mahalyňyzda iş gözlegiňi dowam ediň. Şo bir işe tapşyrdym, men oturup garaşmaňda başga işleri seredip şo iş gözlegiňizi dowam ediň. Indi egerde siz ýokary bilimli, ýaňyrak gutoran ýaş hünärmen bolsaňyz, ýa iş ugrany karyeran ütgedýän bolsaňyz, iş tapmak üçin iş tejribeňiz kemrak gelmegi mümkin. Şular ýaly ýagdaýda praktika we volonterlik işine tapşyrmak
gerek bolaymy mümkin. Bu size täze mümkinçilikleri açyp, misal üçin men institutda okaýan mahalymda tölenmeýän praktikada işledim. Bu praktika maňa şol ulgamda işleýän adamlary tanamak mümkinçiligini berdi. Şu zamanlarda sizin bilimiňizi artdyrmaga ýardam edýän online kurslary ýa seminarlary sypdyrmaly. Tejribeňizi we üstünlüklerinizi arttıranyňyzdan hem näşe täze online kursdan geçdiňizçe rezumeňizi täzelendirin. Şo rezumede näşe online kursdan geçdim diýip görkezin. Inni men şu wagt söhbetdeşlige nähili taýýarlanmalıyň bir azajyk gysgaça maslahatlar beresim gelýär. Söhbetdeşlige taýýarlyk görmek aňsat zat däl. O taýýarlyk görmek üçin käbir esasy zatlary göz öňüne tutmaly. İşe tapşyrýan edara barada köp taraplaryň öwrenin. Tapşyrýan iş wezipeňiz bar talaplaryny gowy, şo talaplaryna gowy düşünün. Söhbetdeşligi alyp barjak kim bilen duşuşýanyňyzy bilin. Näşe söhbetdeşlikde haýsy manager ýa haýsy işgär kärhanyň haýsy işgäri söhbetdeşligi ýöredir. Şolar barada bir azajyk öwrenseňizem gowy bolar. Umumy soralyjak soraglara size ýam jogabyny bermäge taýýar. Ýöne berýän jogaplaryňyz size degişli jogaplar bolmaly. Her kimiň standart jogaby däl, edilside özüňize degişli we sizin bu edarada we bu wezipede işlemäge höwes görkezýän hakyky jogaplar bolmaly. Ne käbir jogaplar standart jogaplar. Siz şo standart jogaplardan aýrada durmalylar. Sebäbi hemmeler şo bir jogap berseler, siz şol adamlaryň arasynda tapawutlandyrmarsyňyz. Söhbetdeşlige barýan adamlaryň köpüsi aljyraýar. Menem söhbetdeşlige giden mahalymda aljyraýadym. Söhbetdeşlik wagtyny alada ýa-da tolgunma ýüze çykanna özüňize kontrol ýitirýäňiz. Netijede zerurlukdan has çalt gürlemeňiz ýa-da ýalňyş jogaplar bermeňiz mümkin. Soraglara howlukman, dolyp kirlenip jogap berin. Kämahal berilen soragy gaýtalan. Şo gaýtalaýan mahalyňyzda jogabyny pikir etmäne özüňize wagt tapynýaňyz, goşmaça wagt edinýäňiz. Siziň gürleýişiňiz, özüňizi alyp barşyňyz, beden diliňiz we ulanýan sözleriňiz juda wajypdyr. Dogry sözler ulanmak we pikiriňizi dogry beýan etmek üstünlükli söhbetdeşligi geçirmek üçin zerur zatlardyr. Jogap bereniňizde de gysgaça jogap berin. Uzyn köp sözli sözlemler ulansaňyz dinleýijiň ünsüni ýitirmäňize mümkin. Şo ýitirmäňize ýetirip bilmäň mümkin. Diňe pikiriňizi suwut etjek bolanyňyzda uzyn jogap berip bilersiňiz. Ýöne oňardyňyzça gysgaça jogap berin. Siz hem söhbetdeşligiň dowamyny sorag berip bilersiňiz. Ýöne sorajak soraglaryňyzy öňünden taýýarlaň. Mock interview diýen dat düşünje we ýa tejribe interviewsy geçirmek sizi söhbetdeşlige taýýarlanmaga kömek eder. Öz tanşyňyz ýa dostýarlaryňyz bilen probny interview ýaly geçirseňiz size kömek eder. Gürläniňizde önemli gürlemeli. Bu işe yerine yetirmek ukybyňyza ynanýanyňyzy görkezýär. Sebäbi siz özüňiz önemli gürlemeseňiz, siz şo işide yerine yetirip bilmersiňiz diýen ýaly görkezer. Gürlemeli wagtyna gürlemeli, dinlemeli wagtyna dinlemäni oňarmaly. Siz söhbetdeşligiňizi doly dinleseňiz, dogry sorag bermäge we dogry jogap bermäge mümkinçilikler berer. Sorag jogapdan başga siziň özüňizi alyp barşyňyzy, oturşyňyz, geýýän geýimiňiz, gözme-göz bakyşyňyz, bularyň hemmesi söhbetdeşligiňize täsir edýär. Şeýle hem siziň çalt ýa-da haýal gürläýişiňiz
Sizin sesinizin äheňi juda wajypdyr. Hatta kapıdan giren mahalyňyzda ynamly ýöreýişiňiz, haýyrly bakışyňyz, salamlaşaňyzda el tutuşuňyz bulan hemmesi täsir edýär. İş gözlemekde ýa-da karyera ösdürmek üçin ýörite wagt belläň. Meniň işimde bir kardeşim her 2 hepdede anna unni din çalış otpus edip alýady. Şeýdibem ayda 2 günüň dowamyny öz bilimini ösdürmek üçin online kurs geçýärdi. Öz maksadyňyzy göz öňünde tutup goşmaça bilim tejribe almaga çalışjak bolun. Mysal üçin siz finans bölüminiň başlygy bolmagy maksat edinseňiz, inniki ýyl haýsy zatlary öwrenmeli, 5 ýylyň dowamyny nämeleri öwrenip başarmaly diýen pikirler bolmaly. Öwrenmek we ösmek mümkinçiligini hiç haçan elden gidirmäň. Karierany ösdürmäge kömek etjek okuw mümkinçiliklerini, kurslary ýa-da seminarlary tapjak bolun. Edaraňyzyň içinde we daşyna liderler bilen gatnaşjak bolun. İş bilen baglanyşykly konferensiýalara gatnaşyň we beýleki wakalar barada öwrenin. Siziň tanışlaryňyz näçe köp bolsa, network näçe uly bolsa, şonça da üstünlük gazanan beýlekilerden öwrenip bilersiňiz. Karieranyň mümkinçilikleri barada has giňişleýin maglumat almak üçin kardeşleriňiz ýa-da ýolbaşçylaryňyz bilen gürrüňdeşlikleri geçiriň. Adamlara sorak beren mahalyňda olar adatça maslahat bermäge taýýar diýip elmydama taýýar diýip mena pikir edýän. Iň esasy pikirleň biri maksat goýunmak we şol maksada başga zatlara ünsüňi çekmän, ünsüň bölmän, ýöremek, yetmek wajyp zatlar. 1 ýylla ýa-da 5 ýylla nirede bolmak isleýäňiz. Elbetde hemme zady planlaşdyryp bolanok. Ýöne karieranyňyzyň ugruny takminan bilip, şol ugurda diňe öňe tertipli, çydamly, sabyrly ýöremäge çalışmaly. Karieranyňyz ösdügiçe iş mümkinçilikleri ýa iş wezipeleri azalýar. Şoň üçin biz hemişe öwrenip, täze bilim, tejribe almana ymtylmaly. Ösmek mümkinçilikleri sypdyrmaly. Edaraňyzda ökde işçilerden öwrenmeli ýa başga iş wezipe geçmek, şo täze wezipeler öwrenmäge ymtylmaly. Seminarlara, treninglara gatnaşmaly. Mysal üçin neftgaz inженери goşmaça IT software öwrenip öz brendini has güçlendirip bilýär. Umuman öz karieranyňyz barada izigiderli pikir edip onu ösdürmek üçin belli planlar goýup, şonuň üstüne ihlasly işlemeli. Men şu prezentasiýam jemlejek bolýan, şu bir quote, belli bir sözlem saýladym. İnglisçe, "Our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is always to try just one more time." Thomas Edison'ın aydan sözleri, "Iň uly kemçiligimiz maksatdan dönmek. Üstünlük kazanmagyň iň belli usuly elmydama ýene bir ýerde tynanşyp görmek" diýip türkmen diline geçirseň bolýar. Menem şu gepleşigimizde ýa söhbetdeşligimizde şu bilen tamamlasym gelýär. Egerde soraglar bar bolsa, nädik soraglara geçmegimiz mümkin. Sağ olun, köp sağ olun Maral Heman. Goýuşdy, häzir birinji soragy post edeyim. Men özümem görýän öýdýän häzir StreamYard'y geçireýin, soraglary görüp bilersiň.
Siz özüňizi tanaň diýip belläp geçdiňiz. Köplenç ýagdaýda özümizi tanasak da köp işe gerek gelenine şüphe self-doubt bolup bilýär. Şol şüphäni nädip aýryp bolar? Sonra siz özüňize ynanmasaňyz, onda kim inanar? Hökmän tarapdan siz özüňize ynanmaly. Özüňiz bilemok. Käbir adamlar bir video var, men häzir YouTube'dan görkezmegim mümkin. Bir video var, bir gyzjagyş wanyň öňünde dur. Gyzjagyş şo öz-özüne men iň akylly, iň owadan, iň gowy adam diýip özüne şeýdip gürläp özüni zat edýär. Şoňa özüň bolýan zat elbetde biz köpüýmiz men onu başarmam, onu etip bilmem. Esasan hem ayal maşgalalar, erkeklere garaňda özüne zat özüne göwn ýetenok. Şol zatlardan özüňiz işlemeli bolýaňyz. Özüňiz seredip gowy düşünje zat, nimeň gowy taraplam şeýle analiz etmeli, dolu analiz etmeli. Elbette ýok ýerde ba diýmegen bolanok. Özüňiz men okuwym gowy gutardym, işimde başga adamlardan soraň. Siz özüňiz bilmeýän bolsaňyz, siz tanaýan adamlar bilen gürleşiň we şolardan soraň. Siz meni nähili häsiýetlendirip bilýäňiz? Men güýçli taraplam haýsy? Men pesrak gelen taraplam haýsy? Şoň üstünde de işläň. Bilemok, aňsat zat däl ýöne özüňize ynanmasaňyz, size başgalaram ynanmaz. Gowy have a question. Is it a good practice to ask HR why your application got rejected? It depends. It depends on the company you're applying to. I will share one experience. When I graduated from my university, I had a dream job and I wanted to apply to that dream job and I wanted to work for that company. I applied to zillions of jobs within that company. I always made it to the top 3, but I never got selected. And it was very difficult. It was difficult for me to understand, is there something that I'm not doing? Is there something about me that maybe is a problem? And it is impacting your motivation and your self-awareness and self-esteem as well. I would recommend to ask, but not every company will be able to provide you. The reason why is there are some big companies that will not have time to give you an exact summary of why you may not have matched for this job. So you can apply or you can ask those questions, but I don't know if necessarily you may get a response from your organization because sometimes they just don't have a bandwidth to respond to that. Okay, and there is another question. Some companies ask for certain years of experience, but what if you're a freshman but have a great desire to learn and grow? How should I show it in the resume? Okay, that's a good question. And like I mentioned in my earlier discussion, even if you're not 100% match, you still should apply. You should try to summarize your strengths through maybe some volunteering works. Everyone will see that you are a fresh graduate. It's unrealistic to expect a fresh out person to have a lot of knowledge or experience or years of experience. Therefore, what you could do is to show how within your studies, maybe for example, I don't know your field of studies, but let's say if you are in finance, what are the things you've done to show that you have great energy, you have good ability to learn,
or meaning maybe, your GPA, or maybe your active participation in different events, or maybe, the fact that you have started from something, but then you were able to achieve something else. So showing those kind of results and showing your ability to learn and grow, and your energy level and your dedication and your hard work, those kind of things will help you to get the job. And by the way, some companies, they don't always require certain years of experience. They may say, this role, we want someone fresh. And for those kind of roles, the companies would be willing to train fresh outs and have them go through a certain level of training in order to, build some knowledge or build some proficiency. So try to it's hard for me to tell you what exactly to include in your resume, but let's say if I was an oil and gas engineer and I'm working in this field, I would show some of my SPE work participation, or some of my projects that I led, some of the things that I was able to achieve. Maybe, if you started in the undergraduate and then you went to do some other type of studies, masters, or you have primary and secondary degree within undergrad studies, try to highlight whatever is relevant to your field to show that you have a great ability to learn, you have great enthusiasm and interest. So that would be kind of my advice to your question. Okay, let's move on. Başka sorular görelim. Söhbetleşlikte berilecek common questions examples nerden ve nedip tapıp olyar? Sizin maslahat verecek platformalarınız var mı? Umumi soruları özüňiz pikirlenmeli bolýaňyz. Sebäbi her bir işte, her bir ulgamda başga bir soralar bolup biler. Mysal üçin siz meditsina urunyna işleýän bolsaňyz, şo meditsina degişliräk umum soralar tapmak, şo soralar neft, gaz ýa finans ugurdan tapawutly bolar. Ýöne özüňiz barada köp soralýan soralar bol, şahs soralar bolýan. Mysal üçin kynçylyk gören ýagdaýyňyz, şo kynçylykdan nähil çykdyňyz? Şo soralar köp duş gelýär. Ýene-de sizin iň güýçli 3 tane häsiýetiňiz we kem gelýän 3 tane häsiýetiňiz. Şo 3 häsiýetiň käbir adamlar, men özüm şo sorag beremde kemçilik görýän 3 häsiýetini aýtyp bilmeýän mahallar boldy. Şo aýtyp bilmeýän mahallaryna edilsiz näme signal berýäňiz? Men iň perfect person, men hiç kemçiligim ýok diýen ýaly görünýär. Şoň üçin şolar ýaly köplenç duşýan soraglar barada özüňiz pikirlenäýmeseňiz internetde tapylarmyka, tapylmazmyka bilemok. Google'a girip ýazyp görüň, belki bir zat tapylar. Ýöne her bir işe degişli, özüne degişli soraglar bolýar. Şahsy soraglar barada ýaňça bir misal getirdim. Şol tarapdan hem pikirlenip görüň, özüňiz öňünden hem ýazyp görüň, jogabyny hem ýazyp görüň, ondan bir zatlar görersiňiz. Platformalaryňyz barmy? Maslahat berjek platformalaryňyz. Men şo soraga kän düşünmedim. Platformalar, LinkedIn ýaly platformalar we LinkedIniň içinde de şo taýda köp treningler we şolara gatnaşyň diýsem, men pikirimçe professional platformalaryň iň gowsy LinkedIn. Okey, başga soralar görelim. O sorak, siz elevator pitch barada belläp geçdiňiz. Biziň bilen bir elevator pitch example berip bilersiňizmi? Dogry aýtsam, özümiň elevator pitchim ýok diýil. Ýöne men 3 şeýle okudy okan, şu wagt işleýän ýerimde şeýle zatlary
yerine getirip bildim. 2-3 yılın içinde in pes wezipeden başlap şu derece ösüp bildim. Şeyle ul proyektler görkezýän nip gysgaça özüňiz barada has güýçli gelýän häsiýetleriniz barada aýtmaly bolýaňyzda. Edil example ýok, ýöne şo elevator pitchingizde hökmen sizi näme tapawutlanýar? Ya okan ýeriňiz bolsa, şo okuwyňyz barada aýtmaly, ýa-da şu wagt işleýän ýeriňizde belli bir ulzatlary edip bilen bolsaňyz, şo barada sizi reklame edýäjek zatlar barada aýtmaly bolýaňyzda. Mysal üçin men başlan baharlymda dogry aýtdym, şunu bir jerde bir petty cash accountant in pes yerde duran finanslaryň arasynda in pes yerde duran wezipe ýöne 3 aýyň içinde men başga wezipe geçdim. Sebäbi edilmeň işimi nähili ýerine ýetirýän göz görüp şo maňa başga wezipe hödürlediler. Şolar ýaldatlary barada aýtyp berseňiz, indi siziň potensialyňyz görkezýär. Any other? Let's move to the next question. Islan kampanýada işlemek Islan kampanýada işlemek üçin bir näçe gezek finançmak gerekmi? Ýa-da bir söhbetdeşlikden soň işe çağrylmadyk bolsaň diýmek, dolaqap ýetişmedim diýmek, ol ýere ýene-de tapşyrmak geregi ýok. Men pikirimçe tapşyryp bermeli. Sebäbi mysal üçin wezipelerem durly bolýar. Bir wezipe tapşyran bolsaňyz, belki şo tapşyran wezipede sizden has ukyply adam bolmagy mümkin. İkinji gezek tapşyraňyzda uje konkurensiýa başga bolýar. Belki şol bar kandidatlaryň arasynda siz iň ukyply kandidat bolmagyňyz mümkin. Şoň üçin men pikirimçe bir gezek tapşyryp geçmedik bolsaňyz, ikinji gezek tapşyryň synançyň. Men bir şeýle pikirim bar. Egerde men elimden gelýänimi etmeli, elimden bari gelýän datlar edemden soň bolmadyk bolsa, men özüm edip bilenim etdim. Ýöne şo özüňiz tapşyrmadyk bolsaňyz, soň bir günüň ýa 3 günden soň men tapşyran bolsam nähili bolardyka diýip pikir edip başlarsyňyz. Şoň üçin men pikirimçe eliňizden etip bolýan edin, tapşyryp bolýan ýerde tapşyryň, okamaly bolýan, okap bolýan ýerde okaň, ýöne öz eliňizden etip bilýäniňiz bar zatlary etjek bolun. Innik soraw? What do you mostly pay attention to when interviewing candidates, except the ones you've mentioned? You know, there's no one answer. I think it's a combination of everything. You know, how the thinking, the logic, the ethic, the behavior, the energy. I don't think there is one thing that you pay attention to. It's basically a combination of things. Let me give you an example. We had a buyer role in the company, meaning a buyer is someone who works within supply chain and does basic purchase orders, goes through, the booking requests and purchasing requests, and then just it's a very administrative job. And so for that job, there was someone who has selected someone with a very big degree, very strong degree. And I was like, what are you doing here? Like, why would you bring in someone with master's degree to do this role? This person is going to get bored and will quit in a month or two as soon as they find a better job. So it's not always you being perfect or you being strong as a candidate. It's also your strength matching to the job that's available, that's open, that's
vacant right now. So that perfect match is needed. You may be a good candidate for one role, but if the job doesn't require all those skill sets, we wouldn't go for that candidate, because we want to make sure it's a good match between the job needs and the person's ability to fulfill that role. Who will be successful in that job? This person with master's degree from supply chain will not be successful in a buyer role. So those are kind of, I know I'm not giving you a specific answer, but there's no one answer. It's a combination of multiple factors that are considered, depending on the role and the needs of the role. Okay, let's move on. Applying for a job with CV or resume is not so common in our society. So I wonder if there is a serious difference between CV and resume in practice. CV and resume is the same thing. It's just, resume, curriculum vitae, it's basically the same document. So, but you're right, in our society, or in Turkmenistan, we are, the whole process and the whole selection process and the whole application process is very different. So it really depends on, that's why I said tailor it to your audience. You have to know how to approach things depending on where you apply. So if you're applying, let's say, to work in like a private firm in Ashgabat or in Turkmenistan, that has no international affiliation, that has no, it's a very local business, it's highly unlikely they will go through your resume. You may have actually application forms sometimes. So sometimes you may have to go and fill in a basic application data. But most of the time, it's internal announcements, right? Internal process. And so that's why the network concept is important. And it's not only important in Turkmenistan, it's as important outside in US or any other country as in Turkmenistan. Sometimes I was wondering, well, guess what? Outside of Turkmenistan, if you don't have your network, nothing will work out as well. So it's a little different. It's not quite the same. The sum of the how it's done and how you network and who it's not exactly at the same level and the same way and structure as in Turkmenistan, but it's still knowing people, networking, getting to know things through people is what's making you successful. So just to summarize back to your question, it's important that you understand where you apply and what's your targeted audience or company, and you have to understand and act accordingly. That would be my response. Okay. You just mentioned job requirements are more than technical abilities. What's more important when you apply for a job, to have a good GPA or more social skills and involvement? I had an interesting discussion the other day with one of my colleagues. There is a concept of success profile. What makes you to be successful in the job? And so specifically in my current role, compensation world, we always say, for you, this is the job, this is what job requires, and this is how much the job pays. And the talent group is also saying, but what kind of profiles are successful in that job? What are the technical skills that they need to have? What are the soft skills, personal skills that they need to have? And so it's important to match the technical and other skills in order for candidate to be successful. And there is actually, by the way, there is no one definition. You may have someone who is extremely technical and may not be super, emotionally intelligent and do well because they're just so good at what they do. And you may have some people, maybe they're not as strong technically, but they have superb communication and interpersonal skills
that they still do well. So I don't think there is one recipe. And that's why I'm saying it's your brand. It's who you are. When people talk about you, what do they say? Oh, morale is like super strict and direct. Or are you known to be someone who does the like produces good quality? What is making you you? And in some instances, maybe it's your soft skills. And in some instances, it could be your technical skills. So, whatever is your recipe, you need to stick to it. And you need to try to understand what ingredients you're missing in your recipe and work on them. But to answer your question, I don't think, well, having the basic fundamental knowledge is needed. Like, for example, if you apply to do an accountant job and you have no idea and you can't do the numbers, then that's like missing the basics, right? So the fundamentals are important. Now, the level of excess technical knowledge or extra social skills, that's kind of, it depends. I don't think there is a good recipe or one perfect recipe. As long as you have the fundamentals covered, everything else really depends on the culture of the organization, depends on where you apply and what's important for them. So there is no like one answer. I'm kind of giving you, sorry, a very vague and general answer, but I don't think there is one true answer to that question. Okay, let's move on. Any other questions? Is it important when applying for jobs to include cover letter, or CV is enough? Does HR read cover letters? I think so. I think it's important. I think it shows you that you took time to read through the job requirements, to read through and learn more about the company where you're applying. And so I think it just shows your level of effort and level of interest. Now, does every HR read cover letters? I don't think I can answer on behalf of everyone, but I think in general, cover letters are being read. But in some organizations, maybe they're not reading them. It depends. Depends on the volume, depends on how many HR people you have. Let's say if you have to recruit a lot of people and you have a small HR team, maybe they won't have time to read through it. Again, if I go back to the comment of do what you can and prepare as best as you can. So in my view, I think you need to prepare the cover letter so that you, from your angle, you've done all the needed effort. Thanks, Leila, for your questions. You're pretty active. I like that. Okay, there's another one. What is the best way to convince employer during an interview in a limited time that you're really a great match to the job criteria? It will have to go very, very specific here. Focus on your strength. It's not, so for example, we're talking about some maybe software engineers here. If you are applying to do the role of data scientist, then you have to show exact products or exact projects that you worked on that showed successful delivery of some kind of analysis or some kind of data analysis projects. So understand, you have to think of what are they looking for. If they're looking for solid experienced data scientists in this field, then articulate those strengths for them. So it's focus on those. For example, when I apply to do a compensation director role, should I mention that I have musical degree? Not really. That's irrelevant. Scratch it. Just focus on, hey, I have, for example, in my personal case, I have been in HR world for 15 and a half years. Last 6 years, I've been managing compensation in Asia for one integration when we had an acquisition of one organization, and now I'm in North America. And so that shows your strength related to compensation, and focus on that.
Remember in our last seminar, I mentioned that I'm doing professional certification. I would focus on that. I would say, hey, and by the way, I have obtained a professional, certified compensation professional distinction with World at Work. So identify what's important for the company where you're applying, and then focus on those. Remove all other noise that's not really relevant. Okay, let's see if we have any other questions. You guys are an active group. That's excellent. Okay, Koos, salam. Önkü prezentatsiyada qo'shilishdiňiz. Şuň gatnaşanyňyz üçin köp sag bolyň. Koosdan sorak, for people who are changing careers and need to stand out among other more qualified candidates, how much can I embellish my skills and work experience and not be a fraud? It is a fine line. Very good question. I think we talked a little bit during my session today about when you change careers, you may be lacking some skills. Therefore, go for, even though it's difficult, try to go for some kind of maybe volunteering extra activities, or try to go for internships, or even if you go, in my view, even if you go to a lower level role, start somewhere. Just put your one foot in. Once you have one foot in, then you will focus on how to get your second foot in. So don't, yesterday I was talking to someone and he was saying, hey, Amazon is an excellent, interesting company. I know nothing about their business and I'm willing to start from storekeeper. And I said, what, storekeeper? That's like really low for you. And the person said, I want to be there because I want to understand how things are done on the ground. So then I can be a warehouse manager and then I can continue growing. And so I think when you do a career move, you should be open to starting a little bit lower or going for a job that you wouldn't typically go for, at least so that you can start building. To me, instead of just sitting and doing nothing, I would start doing something. Like, that's how I actually got into my current employer. I did not want to sit at home, so I was willing to take any job so that I'm not just sitting and doing nothing. And it's actually known, if you follow some of the statistics that are being published, it's expected that people will be changing their careers at least 6 times in their lifetime. So I think with the world, the way it's moving and the way things are more, uncertain, and people will be doing career changes more and more. And the thin line you're talking about is about your ethic. To me, I'd be careful, because once you lose your reputation and if you kind of oversell yourself without substance, without having a true experience, then once you lose your reputation, rebuilding your reputation is difficult. So in my view, I would try to avoid making comments or references that will not be true. And if you're lacking, then you say, okay, what am I lacking and how can I brush it up? Like, how can I take some more online training? Or even if you're doing something right now as a volunteering activity, that at least is a true fact to state. Not saying falsifying information in your resume is not good, in my opinion. But again, as I said, it's a personal decision and some people may feel comfortable doing it. Okay, let's move on. Thank you, Koos. When you get your initial offer, what is the best way to negotiate your salary? That's a good question. Sometimes people say, what's your expectation?
I would not give away my expectation. And in fact, in the US, sometimes back in the days, they used to say, what is your current salary? And today it's not legal. It's legally not permittable um, to ask those kind of questions. So what I would say is, when you go in for a job interview, through the job interview process, let them make the offer and then see what they offer. Because if you're going to say, hey, my expectation is this, you may set already a certain level. Maybe they were willing to offer more. So I wouldn't recommend to, and again, it's moral opinion, I would not disclose my expectation. I would let them make a proposal based on how much they're willing to pay. Now, once you receive the offer, and if it doesn't match, then you have to find the reasons on how to articulate. And you can say, hey, with my knowledge or with my experience, this is not the salary I was looking for. And also, in most instances, it's known that, if you're currently working, no one will quit their current jobs to go for a lower paid jobs unless there's some, drastic reason to do that. But in most instances, it wouldn't happen. And in most instances, you have at least 20% increase before you jump from one job to another. Because when you do that change, you have certain risks as well. In your current role, you may have already a reputation, you may have already a certain level of achievement, but when you change your company and your employer, you may have some risks that you may not fit in, or it may not work out. So, in order for you to make a career move, it has to be a sizable salary change in order to do those kind of moves. And that could be one negotiating factor, is saying, hey, why would I quit my job for this salary if I'm earning pretty much the same, or maybe even higher, whatever. So you need to find a way on how to articulate why it doesn't match your expectation. And if you feel it's just not a competitive offer, you can just say, hey, this is not what market would pay for my level of knowledge and experience. Okay? Hopefully that answers your question. Let's move on. I think that was the last question. Thank you so much for your time and insightful presentation. No, thank you guys. Thanks for having me. I hope the connection was fine. I know we had a little bit of an issue getting in. And I hope everyone was able to see my slides and hear me okay. We will continue staying connected. This was one of the sessions that I thought would be useful for our guys. I was at some point starting my career as well. I think these kind of interactions help, at least to help for you to think through about the next steps. So I really hope what I've shared today is somewhat useful. I'm also trying to bring it to Turkmen language, because some of us may not speak English well. Good luck to everyone. And I really want to, again, go back to my last comment. The last thing you should do is stop trying. So I know it's hard, and especially today, finding job opportunities, guys, let's be real, it's not easy. And I know a lot of people who are struggling, and I know even if I try to help somehow, I'm not able to help. But, there is always a way if there is a will. So please continue trying and don't give up, and stay positive and resilient. And thank you for joining me, guys, and have a good evening or morning or day, and hope to speak to you soon. Thank you.